Bir var eken, bir yok eken. Geçen yıllıkta doğulan iki tane kudret güçlü var eken. Bulan birincisi yaşlıktan ekrançılıkta, mallarçılıkta meşhurluğa eye bolupdur. Kudret varını görkezip ella ayakta saklatmansan, mana ovu hocalıkta yukarı vazifelerin birini veripdirler. Emeller bolan soňa ellen zadyn altyn şaýa urup barýar ýa. O çan köregini dagyn elinde ýreýse, aýasyny bir petde pul emele gelýär ýa. Ondan näme? Adam pakyr pulu köperen soň kanaga diýip örsü dar görünüp başlaýar da. Bilen ýurda sygman, dünýäni gezmek arzugyna düşüpdir. Elin ayağını gannallap saklacak bolsalaram, öz halkının göğünü yıkıp, yurdun terk edip jahan keştelige başlaptır. İkincisi şeýle bir sowgatly bolup durýan. Onun oğlunları indi biz sana bilim berere ýagdaýymyz ýok diýip, onu okuwun tamamlamaka ak pata berip mektepten çıkarıp goýuberdirler. Beýle sowgatly adam elbette köşede kalmaz. Ol, urtut yurdun kanun çıkarıcı edarasına işe duruptur. Görüňe bolýan zatları. Yankı bir sakypa kağıt eline alsa buyruk, iki sakypa alsa kanun, üç sakypa alsa konstitusiya bolýar diye. Men taýýarlan kanunumy emellerler durmuşa ornaşdyryp bilen ok diýip, bu işe özü girişipdir. Yöne tavada. Yazan kanunlarının üstüne zina işine burka tutulup, kanunun mertebesini kaçıranlık sebepli art uzunu bir koşavuş duz ısırılıp, yurttan çıkarılıptır. Şondan soň olam jahan keştelige başlaptır. Belki jahan keşte Rumistan'a sataşıp, gördü eşitilmedik vi devlet kurmak üçin bilelikde bir gazna döredipdirler. Olan öňde soňda görkezen gudratlary barada. Öz pikirlerim inniki videolanda siziň dikkatyňize ýetirer.